Aşgabadyň döwlet dükanlarynda towuk ýumurtgasy satylyp başlandy. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary ýumurtganyň satuwda peýda bolup başlananlygy barada 11 sentýabrda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä dükanlar nobatlaryň döremezligi üçin gyt harydy öňünden duýdurmazdan birden satyp başlaýarlar. Adamlaryň diýsine nobaty durýandygy we ýumurtgany 20 minuta getirmän Aşgabatda satyn alyp gutarýanlygy sebäpli häkimetler ýumurtgany duýdansyz satuwga çykarmagy oýlap tapdylar. Käwagt ýerden käwagt akşam öňünden duýdurman satýarlar diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarçysy aýtdy. Dükanlarda ýumurtganyň sowdasynyň birden başlanyp birden soňlanýanlygyna garamazdan Aşgabatda dükanlaryň öňünde uly nobatlar dörýär. Garryjy adamlar uzak günläp dükanlaryň öňünde garaşyp durýarlar we ýumurtga satylyp başlansa öz garyndaşlaryna hem tanyşlaryna jaň edýärler. Ýumurtga gysga wagtyň içinde hem gelýär hem satylyp gutarýar diýip habarçymada aýdýar. Onuň sözlerine görä şoňlar ýumurtgany çäkli san bilen satýarlar. Her adam başyna ondan köp bermeýärler. Bir ýumurtka ýarym manatdan satylýar, onuň ozalky bahasy 35 teňedi. Ýumurtkanyň we beýleki azyk önümleriniň bazarlardaky bahasy bir näçe esse ýokary bolmagynda galýar. Hususan da ýumurtka şoňlar Aşgabatda 1,5 manada, Maryda 1 we 1,5 manat aralygynda satylýar. Azatlyk Radiosynyň çeşmeleriniň sözlerine görä Aşgabadyň döwlet dükanlarynda ýumurtkanyň satylyp başlanmagy bayramçylygyň golaýlamagy bilen bagly 27 sentýabrda Türkmenistan garaşsyzlyk gününi belleýär. Marydaky habarçymyň sözlerine görä şoňlar welaýetde bazarlarda 50 kilogramlyk unyň bahasy 160 manada durýar. Yerli ilat unyň bahasynyň ýene gymmatlymagyndan howatyrlanýar. Döwlet dükanlarynda uzaga çeken ara kesmeden soň un 5 sentýabrda ilata resmi taýdan kesitlenen norma boýunça satylyp başlanypdy. Eger maşgalada iki adam bolsa olara her aýda döwlet bahasyndan 10 kilogram uny satyn almagy ruhsat berýärler. Onun 5 kilogramyny yerli undan berýärler, beýleki 5 kilogramyny hapa gara undan satýarlar. Ol uny adamlar iýip bilmeýärler. Onun tagamy ajy, içinden kepek çykýar. Onun daşyndan 2 kilogram çürük almany hem satyn almagy talap edýärler diýip 9 sentýabrda Azatlyk Marydaky habarçysy aýtdy. Habarçylarymyzyň ýene biri şoňlar Maryda pagta ýagynyň gytçylygynyň hem duýulýanlygyny habar berýär. Şuň Maryda gök bazaryň öňünde ir sagat 5-de pagta ýagyny almak üçin uly nobat döredi. Ýagy ir sagat 9-da satyp başladylar. 5 litrlik gabyny 13 manada. Ol bir sagatda gutardy we köp adama ýetmedi diýip Azatlyk Radiosynyň Marydaky habarçysy 11 sentýabrda habar berdi we ol Maryda vilayatynyň köp döwlet dükanlarynda pagta ýagynyň satylmaýanlygyny aýtdy.